senin bilen ak bagtyma ýeteýin. Bayramga näme sowgat edeýin? Diýip soramda jogap berdi ýar. Mercedesler öz marka deýin. Ine ahir senin bilen ýaraşdym. Sen agatda gelerme garaşdın. A men bolsa gatýöretjek bolup atamyň eşegi bilen görüşdüm. Men ýüregim diňe senin elinde. Hiç gaçyrma. Galdyran belende. Men düşünýän sen söýgüň çynlygyna. iPhone'undan Nokia'ma jan gelende. Boy söýgümiz hiç gaçanam ýetmesin. Görüplerimiz ýydymyzdan ýetmesin. Ha, ýene bir dilegim, makyaşly ýüzüň görmeklik hiç gaçan nesip etmesin. Yalan bolsa da bu dünýä giýindir. Söýgüsiz ýaşamak, gurrumsyz kıymak. Tapylygysyz gyýylan islenip birin, imodon ýa salondan tapmak mümkindir. Söýgümizi ganat baglady bolsa. Gel gülüm, kalbymyň közüne çyk. O üçin pajarnikler gerek, gel. Gayrat et, elime 5 manat geçir. Kalbymdan gelip dur. Namusyň ýesi. Ýüzüňden gelip dur. Tawusyň ýesi. Puluň ýetmedimi? Balam ohar bide aglyňdan gelip dur ýunusyň ýesi. Boşga düşmedik, möňür aglar. Düşünen şatlyga ulaşyp kalar. Deýişlemde anha çyn ýürek bilen 2-nji martyny gutlayan balam. Han gül. Mährwan gelinýlar. Yetip gelen 8-nji mart bayramyňyz bilen tüýsüremden gutlayan. Goý elmadama güler ýüzüňizde gülki şatlyk bolsun. Onsoňam erkekler, gelin bir zat erkek gel boyuna alaly. Mährwan gelinýlarymyzy boynuňa mindirseň amaňyr. Ha, ýöne bilip goýuň. Boynuňa minýänsoň depeňe öz çykyp gelýän men kel olaýmy? Ak bagtyma ýeteýin. Bayramga näme sowgat edeýin? Diýip soramda jogap berdi ýar. Mercedesler öz marka deýin. Ine ahir senin bilen ýaraşdym. Sen agatda gelerme garaşdın. A men bolsa gatýöretjek bolup atamyň eşegi bilen görüşdüm. Men ýüregim diňe senin elinde. Hiç gaçyrma. Galdyran belende. Men düşünýän sen söýgüň çynlygyna. iPhone'undan Nokia'ma jan gelende. Boy söýgümiz hiç gaçanam ýetmesin. Görüplerimiz ýydymyzdan ýetmesin. Ha, ýene bir dilegim, makyaşly ýüzüň görmeklik hiç gaçan nesip etmesin. Yalan bolsa da bu dünýä giýindir. Söýgüsiz ýaşamak, gurrumsyz kıymak. Tapylygysyz gyýylan islenip birin, imodon ýa salondan tapmak mümkindir. Söýgümizi ganat baglady bolsa. Gel gülüm, kalbymyň közüne çyk. O üçin pajarnikler gerek, gel. Gayrat et, elime 5 manat geçir. Kalbymdan gelip dur. Namusyň ýesi. Ýüzüňden gelip dur. Tawusyň ýesi. Puluň ýetmedimi? Balam ohar bide aglyňdan gelip dur ýunusyň ýesi. Boşga düşmedik, möňür aglar. Düşünen şatlyga ulaşyp kalar. Deýişlemde anha çyn ýürek bilen 2-nji martyny gutlayan balam. Han gül. Mährwan gelinýlar. Yetip gelen 8-nji mart bayramyňyz bilen tüýsüremden gutlayan. Goý elmadama güler ýüzüňizde gülki şatlyk bolsun. Onsoňam erkekler, gelin bir zat erkek gel boyuna alaly. Mährwan gelinýlarymyzy
boynuňa mindirseň amalar. Ha, ýöne bilip goýuň. Boynuňa minýänsoň, depeňe öz çykyp, kelleňi men kel olaýmy? Ak bagtyma ýeteýin. Bayramga näme soňa dedeýin? Diýip soramda jogap berdi ýar. Mercedesler öz marka deýin. Ine ahir seniň bilen ýaraşdym. Sen agatda gelerme garaşdym. A men bolsa gatýöretjek bolup atamyň eşegi bilen görüşdüm. Men ýüregim diňe seniň elinde. Hiç gaçyrma. Galdyron belende. Men düşünýän sen söýgüň çynlygyna. iPhone'undan Nokia'ma jan gelende. Boy söýgümiz hiç gaçanam ýetmesin. Görüklerimiz ýyzymyzdan ýetmesin. Ha, ýene bir dilegim, makyaşly ýüzüň görmeklik hiç gaçan nesip etmesin. Yalan bolsa da bu dünýä giýindir. Söýgüsiz ýaşamak, gurrumsyz kynmak. Tapalygsyz gyýylan islenlik birin imodon ýa salondan tapmak mümkindir. Söýgümizi ganat baglady bolsa. Gel gülüm, kalbymyň közüne çyk. Oň üçin pajarnikler gerek, gel. Gayrat et, elime 5 manat geçir. Kalbymdan gelip dur. Namusyň ýeti. Ýüzüňden gelip dur. Tawusyň ýeti. Puluň ýetmedimi? Balam orbide aglyňdan gelip dur ýunusyň ýeti. Boşga düşmedik, möňürü aglar. Düşünen şatlyga ulaşyp kalar. Deýişlemde anha çyn ýürek bilen 2-nji martyny gutlayan balam. Han gül. Behriwan gelinýlar. Yetip gelen 8-nji mart bayramyňyz bilen tüýsüremden gutlayan. Goý elmadama güler ýüzüňizde gülkü şatlyk bolsun. Olsaňam erkekler, gelin bir zat erkek gel boyuna alaly. Mehriwan gelinýlarymyzy boynuňa mindirseň amalar. Ha, ýöne bilip goýuň. Boynuňa minýänsoň, depeňe öz çykyp, kelleňi men kel olaýmy?